Alo. Alo. Men yerim bilýärler. Çaltıraqman baş öýürsaz da. Olmasa bar pul mal ýabylar. Bolya. Gelýär. Alo. Nira urda, nira. Bir yıl rakyer olsun gayrat ed ol ýada da men diýin jalaýyn naro. Bolya, Turkiýa, Antalya. Gulýaly ugra çutaý ony gayrat et booking usulendir. Biron etme yaman gymbat düşýärler. Tanışmamy? Neme dur gelýär. Mukamly seyahat. Şolardan et näme diýsen bookingden $1,500 arzan çykýar. Özüm sen maşgalaň bilen git, dostuň bilen git, yer tapyp berýärler, hiç meselesiz. Özüm tomsam ýakynlaşdy bolaý da, şu wagtdan biron etmesen soň gymmatlaşýar, men ýetişmeýän onu. Bolya arka. Gayrat et, men dusy ýetişmän. Bolya. Soralım. Okumadan bizimki no. O bizimki. Sen okumalar öyle ha. Bizimki okuma. Okugandır no. Dusy görüşün ikinci sezonun birinci bölümünde bugün kim ihmalımız Akbarat. Heykeýwany apet bolup taşlyşy. Sana TikTok'da diýil Allah. Hem de Ferhat Babayev. Bu bayda üçin ata-babalarymyz can gurban etdiler oğlum. Assalamu alaikum. Ay Lübnana sertten lazım. Tutuvalyan. O mevdalan sağ olun geleniz üçün. Täze näme geçdik? İkinci sezon biraz ulardyk işimizi biraz yerimizi täzeledik. Ay ulu adamlar geldi de. Ana soň şunun gön ulu adamlardan başlaýyň diýdik. Öňam görýärdiňiz mene hili. Ben düşünýär. Mesela köp adam tek düşünýär. Dogry maýdaýyn. Biz hem düşünüp baramdyk. Tan gördüm ben. Emin kän fan var. Ay yoş girip barýar. Ya da oğlum iyiliğine görürsen düşünüp Neyse bolsa. Bu gedek format ütgötdük. Öň Rowşan bilen garşy mihmanlara garşy oýnaýan bolsak, bu gedek mihmanlar bilen Rowşana garşy oýnaýar. Ýagny Rowşanyň öz mihmany bolýar we meňem öz mihmanym bolýar. Şeyden garşy oýnaýar. Orta aradaky duran bu burç näme diýip sorasaňyz, utulan komanda, ýagny iň soňunda iň gülen komanda. Sani burç email bolýar. Gülecek var mene. Otursaň burç email bolýar. Aýny ýyjek diýseňiz bolmasa bir de palibam email ýany. Men komandam arkasynda durjak. Utsamam diýseňiz, onda burç ýysaňam bolýar. Tormoller. Stanca bolya. Stancagyny kiçiräjigini Komanda başynda Mustanca. Tawa. Gülsen burçy ýandy. Onda gülecek var. Iň soňunda. Iň soňunda utulan komanda. Men ýan soň üçin. Gelse goýýar. Giplesin ala definde de. Zaman nöne mihman başlaýdy ýadym bilen garşyma iştiň bilen sen başlaýyn ýaşyň bulurak menden. Gülmerler sebäbi hajymyl. Dawa. Meni mesel güldürecek. Baka oýnaýansa düşünelim. Güldürecekdim de. Zala gelýän owadan gyzlara süýkenýän fitness koçlara näme diýilýär? Soraň özüm jogawjaken zala gelýän owadan gyzlara süýkenýän koçy, iziz koçlar derler. Näme diýilýär? Skoç. Gülho. Eng paralar şunu Disko. Iň sylanşykly gara gadyr himiki element haýsy. Iň sylanşykly gara gadyr himiki element haýsy element. Çörek çykýan garşalma. Ýa. Brom. Brom diýdi. Brom. Gülmörnüň da. Gülüp bolmaýan. Brom. Sipa brom. Ýa men aýtdym, nam sen meraýyn. Çyny bilen güldürjek o. Onu dinle. Aha. Geçilerin halap dinleyen aydımçısı. Soraglar jogapdan gülkünçe geçiler aydın dinleýär tipa bilen. Aha, haýsy aydymçy? Bilmedin mi? Ha. Glukoza. Gülay. Tırs. Ya, de maga güljek gel, bolly men burçym elo.
Borçsuz hiç o. Ağaň öýlense, alan gelini sen gelinejäň bolýar. Onno uýan durmuşa çyksa, ýoldaş sen nämen bolýar? Uyam durmuşa çyksa, yoldaşy. Ağaň öýlense, alan gelini gelinejäň bolýar. Körökönna. Onno uýan durmuşa çyksa, ýoldaş sen nämen bolýar? Şeyler körökön bolýar, giýen bolýar. Türkmençilik. O türkmençilikde gönşo bolýar. Ýöne bärde Biraz bolýar. näme var? Gelin kaka. Tipa gelin eje, gelin kaka. Ya da gelin däde. Gül künştäle. Gül künştäle. Da gül künştäle. Onda men bereýin saňa soraw. Şagallan iň gowy görýän TikToker. Ya menler. Maňa seretme be. Şagallan iň gowy görýän TikToker. Bulam ben, maňa da seretme. Bu şagala men diýär ýa mutal. Eme töwrüňe seretdim. Lä bolýan aşak. Töwrüň TikTokerdan no Allah. Bah. Şagallan iň gowy görýän TikToker. TikTokerlar sana gözüňe getireni. Yo variant kanna şuma. Variant kenne diýäňde. Bah. Yeni bir podcast bereýin. Aha. Roma da däl. Şagallan iň gowy görýänmi ýa köp görýänmi? Gowy görýäni. Gowy görüp görýän. Bu iň gowy görüp görýänler däri. Şagallan gowy görýän TikToker. Bilmedingmi? Once malsy. Gülhaw. Aynen koyunlar. Oyunu kenne şagallar diňe soň ýanda bar ýa. Ha. Kuma golo ýa hasyada. Doğru. Gowy. Yo gül künç. Şuma gül kim tuttu doğru sakladın. Saklandın da diýişler. Wallahi Şey değil saklanın. Men okamarmy? Onu oka meneme gülmejek bar. Yumurtgany artykmaç gaýnatsaň, oňam gabygy döwülüp açylsa, ýanky yumurtga näme bolýar diýär. Ay men düşünmedim ama. Yumurtgan kän gaýnatýan. Hawa. Onuň çere çur kän gaýnatýan wa jaýrlar yumurtga. Hawa. Şoňa näme diýler? Näme Zayrlan bolýar? yumurtka diýilýär. Jaýrlan yumurtga. Hawa. Näme ýa? Onda näme Men diýilýär? toň yumurtgaň gurun edýän şu matda esse. Ana gully bir belle. Näme diýilýär? Bilmedingmi? Açırtka. Vallahi gully. Ýaýjak. Ýaý. Açırtka. Okuma göçürme. Men ha. Mektepde de iyi de göçürýär. Bolman lazım men ýaly. Bir partada oturýarym da döwürdim. Neme multik garam disneň multik. Awa. İngilizce Cinderella. Türkçe Kül Kedisi. Orsçası näme bilýärmi? Aýsy murtiýa? Awa. Zorluşko. Zorluşko. An hemme de lagzak geçipdir diýme. Awa, düşünüm. Şoň türkmençesi nähil bardy? Zorluşko. Ha, zor. Yamanuşka. Zor. İkilemäňe adin gelin. Bilmedim. Külçe. Külçe. Maňa derem bilýär. Yangın näme üçin öz-özünden sönmeýär? Yangın. Ot. Yangın. Yangın näme üçin öz-özünden sönýär? Hökman bap bir söndürme çon. Bir neme diýdim kara yangın. Yangın. Oy sönmegin. Dowam etgin. İkizin tek. Görüň atdy ýadyny. Bu hep bedip neme. Familyaň näme? Şo bolmasa bilemem. Näme yangın bomy? O şey diýler, tega oňa yannydylar diýär. Ha, Yangın. onu bilipdir. Bellin geçti. Bilene de bırakçıkom elli. İki birde Bellin. durda. Ne bilene belli ama adalet değil kaydar da adam. Bolýar bella. Dakılmalı yere dakılmayan şaýsep. Aha. Dakylmaly ýere dakylmaýan şaýsep. Ha. Näme sen yankı? Tuşmami. Ya. Intek ya. Dakylmasy ýerine dakylmaýan. Yok, dakılmalı yere dakılmayan. Kaç asıl bir yerik dakmalı, ýöne otak dakanoklar.
Näme da? Göz moncuk. Tipa göze da kılmalasın da. Gözün öyle hırçı. Yine gülerdim ama. Ağam kovsayıyorsun. Hakiki. Avtobus şäher içine, metrobus şäherler arasy aýlanýan bolsa, haýsy bus, ýani bas, tutuş dünya ýüzüne aýlanýar da. Dünya bus mu? Bakayım. Aýdan mı? Bus kış değil. Ne Bus işte. Hayda. Globus. Hani yakmasa. Yılgıray. Dige ýylgardan bolýan da. Bowda ýa. Okey. Onna menninle. Bala. PG'de tutsak edilenne polisiýa işgärleri gaty erbet gülüşdiler. Näme üçin? Kim tutsak edilenle? PG'de. Näme üçin? Sebäbi ol indi hakykatdan hem çorny spisaga girdi diýip. Gülbala. Sengdir. Balana. Öwrenji çapyk tuwarlary güýçlendirmek üçin iýdirmeli zat. Näme zat? Çapyk tuwarlar. Täze başlayanlar da esasy gow çapar ýaly näme zat bilen türklere beslemeli, ýani näme zat bilen Iýdirmeli. O näme iýdirmeli? Ayollar agra imeller olur, yeňiljek bolmalylar. Diyetisik da imel bolýar. Näme ýalar? Çapaty. Çapak tuwarlar. Men ýedimden ýeterler o. Çapaty. Çapak tuvarlar. Çapaty. Aýan engel kinstal. Çapmaly. Çynım bilen güljek bolup geçýän men bäri. Sen näme diýseňem alalaşýan himiki element. Him ýokadyňmy özüň? Muallym ozalka. Himiki element. Näme diýseň alalaşýa suwmy? Ýok. Jit gordat olmaly. Bilemek himiki element de näme diýseň alalaşýa. Suwla alalaşýan feň bilen. Suwurlak. Yo näme goýsaň şo Wadarot. formasyna girýär-de näme goýsaň şo da. Bilmedingmi? Bar. Ayon ýaly himiki element tanaýanam däldir o. Yok. Kime o düşünmeýänim, şumat ýani alyp çykdy da. Yani Ýöne gülmeli bolsa men gülüp bereýin. boldy ýapdym indi gülä. Doglanyň başlyk bolmaga ymtylýan gyýdyň ady. Doglanyň başlyk bolmaga ymtylýan gyýdyň ady näme? Doglandan gün başlyk bolasy gelýär kan. Doglandan başlyk bolma isle oglanlar var ýa. Gyýylar bilmedim ay. Bilmedingmi? Ýok. Bossan. Boss. Boss. Indi bana gülsem var ya. Güläýin mi? Güläýin. Ay gülkünstel. Eýerska var etme sen aýda. Ana güllük taýska bolsa güllük. Kimin aýdymlaryny dinläp poliýusaň bet gitdi. Ay poli bu görünsün am. Ya gullugam alty bazar etdiňmi? Bollu adam. Yo Serhat, kimin aýdymlary dinläp poliýusaň Gowy gule. gowy diýär. Kipedi. Toyluyuz. Bilemem. Sean Paul. Sean Paul. Sean Paul. Şoň aýdym çyklan dinläp poza şu. Paul. Gowy. Öýüňe baranda pikirlen. Gepin gyýwatyň goly bolan soň şoňa görä atlandyrylan beden agzasy. Bilmedim. Şomy? Yo bilmedim. Bilmedingmi? Ha. Kulak. Kulak. Bilipdir ha. Belli. Bu reske project başla. Ha da gayret et başlar. Görüş dusuz orada da burçlu seni. Bruce Lee.
Bruce Lee. Gara şular yani borçumuz. Men mihmanımda iyidirip oturmayın dedim. Men bolam iyerdim ya mihmanım o derler. Diňe arakdy. Türk seriallardan erwet adam bolýar, içinde emelat bolýar. Çirezin vallahi. Sebebi ondan bilir ya. Son yalları payladı ya. Palau yemede de kaptanı da kalı. Hatta şu oluyor ama. Atam Nol 77'in videolarında namazı da. İlk balyanca bıraktı ben. Ağzı bir ara. Ne geçirer var. Men sana bir soru vereyim. Net ya. Geçti vapşa acı kenan. Ana köp. Normal. Savan kommer igen. Do'stlar görüşün ikinci sezonun birinci bölümünü tamamladık. Bugün bizde mihmançılıkta Ferhat Babayev hem de Akbarat Vadi. Sağ olun geleniz için. Sağ olun, düşünün sağ Kızıklığa geçtim kadiyen gülüştük, değiştik. olun. Gıdık diye, böyle mor yanında. Bunlar bilmedi. En gıdıklayan. Şu gıdıklayacak var. En gıdıklayan hakiki ertimen olur. Yaman acı kenan. Gepleşen duysuz görüş, zato burçlu. Buğdan olmasa burçlu. Burçli. Buğdunu diyor olmasa burçlu var. İndiki bölümlerde kim mihman görmek isteyemezsiniz komentarlarda belirleyin ve şuna men de samsık sorularınız bağlısı bana DM'den ya da boy bir yerden yazsanız ben alıp ulanır aşağıya adınızı yazıp çık. İkinci sezonumuzun düşürülen yeri Bostan konsept haladınız mı her hile kovucu outdoor için dağıtlar var iken arkaynlarlarının havalaşıp bilersiniz aşağıda hapishanede kontaktlarını belirleştirip koyuyor. Normal. Bedel oturarsın bunu. O dine şeydi o tiyarlama. Aynen.